Ahliňize salam dostlar. Yine de ben täze videoda sizin bilen. Bugünkü videomuzda Amerikada okuyan taliplerimiz için, illeşlerimiz için kıskaça betinden bir täzeligim var. Mehriban dostlar, araňyzda teknologiýa bilen gyzyklanýanlaryňyz bar bolsa ve bilýän bolsaňyz kodlama ýa-da testing, cyber security ýaly bir näçe häzirki döwürde täze açylan ugurlar, okuwlar we iş mümkinçilikleri. Bunu ahliňiz gowy bilýänsiňiz. Ondan şu videomda da size täzeligim Virginia'da yerleşen Yol Akademiýasyna testing ugru boýunça ýaşlara bilim berilýär. Eger gyzyklanýanyňyz bar bolsa, hökmany suratda häzirden ýazylyp, şol akademiýada özüňiziň bilimini artdyryp bilersiňiz. Akademiýa barada gyskaça maglumat beren dostlar. Size 4 ýyllyk okuw hökman näl. 6 aýyň dowamyny 4 ýylda aljak biliminizi testing ugru boýunça, ýagny döredilen applicationlary, programmalary, web sahypalaryň baryny gözöçilik etmeli, hali barlamaly, kemçilik barmy, ýokmy, ähli kemçiliklerini gözden geçirmeli. Yani testing ugru boýunça size bilim berilýär we 6 aýyň dowamyna siz şo bilimi ele alýaňyz. Bu okuwa ýazylmak üçin hani size bir aýratyn derecede kodlamany bilmek ýa-da kompýuter ugru boýunça, teknologiýa boýunça bir aýratyn bilim hiç hili talap edilmeýär. Siz diňe kompýuteri açyp ýapyp bir da açyklaram ýazyp bilýän bolsaňyz, şu ugry 6 aýyň dowamyny ele alyp bilýäňiz. Mehriban dostlar, testing bölümini tamamlanyňyzdan soňra 6 aýyň dowamyny, 6 aýlyk kursuňyzy tamamlanyňyzdan soňra siz başlanýan hökmünde minimum 80 000 we ortalama 100-120 000 dollarlykly işlerde işläp bilersiňiz. Şunu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Okuwa ýazylmak üçin siz Amerikada bolan bolmaly. Ikinciden green card'aňyz ýa-da Amerikanyň içinde haýsam bolsa bir kompaniýa işe girmäge mümkinçiligiňiz, işlemäge mümkinçiligiňiz, ruhsatyňyz bolmaly. Bundan başga da ingliz dilini intermediate derejesinden hem ýokarda bilýän bolmaly. Ondan hem dostlar, videonun dowamında men Yol Akademiýasynyň tanıdış videosunu hem sizin bilen paýlaşaryn. Ähli informasiýalary, okuw jaýynyň salgysyny, okuw jaý bilen habarlaşmak üçin ähli belgileri men kommentariýa bölüminde sizin üçin bellärin. Ondan hem janyňyz sag bolsun, üstünlikler ýar bolsun. Sag bolun dostlar.